Hemmelere salam. Gelin biz bugün şular ýaly cheesecake'den Eskimo ýatalyň. Ýani ulakan cheesecake däli, ýekeleme kiçijik bir adamlyk ýer ýaly ýekeleme Eskimo şeklinde cheesecake ýatalyň. Näderki wagtda bütün dünýäde şular ýaly Eskimo şekillice ratlar ýatamak ýoň bolupdyr, ýörgünli bolupdyr. Her kim için bir hilje gedip kim zefir edýär, kim mus edýär. Geçenki videomyzda görüşüňiz ýaly içi tortly edip edilýär. Her hilje gedip edilýär. Şolaň ýene bir görnüşi cheesecake edip edilýär. Heme cheesecake'iň tagamy gowulýar. Ula adamlarym gowurýar. Hemem ýekeleme iýilýär bol bir hili enaýja hem tagam tüýjü bolan bir hil ütgeşjek bolýar. Biram muň içini keteňde de bir hil owadan bolýar. İçinde konfeti ýagny baljagaşam görünýär da bir hili ütgeşjek delje zat ýaly bolýar. Hemem tagamy iýeňde gaty gowy bolýar. Bir iýenler agyňdan tagam gitmedi diýişýärler da şoň ýaly gowy bolýar. Köp kişi ýazypdyr şular ýaly marojna ýaljak desertleňem ýatalşyny görkezäýdi diýip paýş etdiler. Şo haýşler ýetatyna bugün şo cheesecake'den Eskimolar ýatap görkezmek diledim. Bulan içine bir juda ütgeşik zat giten ok ýatalşam bir juda kynal. Ýöne görnüşi owadan hem tagam tüýji gowy cheesecake'ler bolýar. Gelin ona biz cheesecake'den Eskimolamy ýatalyň. Cheesecake'lerimizi ilki bilen içinin konfetini ýani balyny ýatap başlalyň. Bal üçinem gerek zatlarymyz 100 gram wişni şäne aýrylan, 2 çaý çemçejik şeker, 1 çaý çemçejik kraxmal gerek. Şilemiz doň bolsa-da bolýar, ter wişni bolsa-da bolýar. Şonu şäne aýrýata şular ýaly blenderda gowy diýip püre haline getirýär, gowy edip edýär ilki bilen. Sonra şu wişnilerimi süzmeli bir içine bir şöyle döreti bir tokgoz saty galanmaly şolar aýrylar ýaly edýär. Gönüşe gaýnatjak diçigimiň üstüne tüzýär. Üstünden 2 çaý çemçejige şeker atýar, 1 çaý çemçejige kraxmal atýar, gowja edip garşdyrýar. Onuň bununni pesejik otda ýasa bir salym bulap durup bir goýulýarken gosgo etmege meripdir. Onuň sowan soňam goýulýar da öýüne bir salym bir goýulýança otda goýup bir bulap durýar. Hemen konfim goýulýyna şular ýaly bolanlardan otdan düşürýär. Indi sowamak üçin bir gyrada goýýar. Soňam sowaşaram bol konditerskimi şoğa goýýar. Halajinikde gowy sowamak üçin halajinikde goýýar. Cheesecake'imiň özüne gerek zatlarymyz 250 gram tvarojny sir ýa-da sliwичный sir. Ýöne plavleny sir bolan ok ýa tvarojny bolmaly ýa-da sliwичный sir bolmaly. 100 gram slivka, 10 gram jelatin, 60 ml suw jelatin etmek üçin 85 gram şeker, birazcık vanilin gerek. Şu cheesecake'imizi edip başlamaga bir aýanky konfetimiň gowy ýaly towanlygyna göz ýetirmeli. Biram öňräginden jelatini edip goýmaly. Jelatinam şu 10 gram jelatina 4 nahar çemse ýa-da 60 ml sowjak suw alýatsa şonu bulap edip goýýar. Şu jelatinimiň üstünden bir ýarym saat geçmeli şol çişmeli. Ondan soň işe başlaýar. Mada slivkany goýýarsa pesejik otda goýup oja gyzdyrýar şu gaýnaryň bäri ýany etýär ýöne gaýnatamdyk. Gowy gyzgyn bolýar, ol otdan düşürýärse ilka şekerimizi goýýar, soňam ýanky çişir goýan jelatinimizi atýar. Onu bular atyp goýja garýar, ýanky slivkamyz eger şunu garşdyramyzda erese bollygy eremese, onu ýene-de pesejik otda goýýar, ýöne gaýnatamdyk. Birazcık jelatinler içiniň şekerdir, ereýänçe bulaşdyryp durýar, ondan otdan düşürýär. Kamyzyň üstüne vanilin bilen atýarsa, onu bulaşdyrýarsa, indi başga bir gapda 250 gram sowuk buz ýalyk tvarojny sirimizi bir mikserda bir gezecik bir bulaşdyrýar, garşdyrýar. Sirimize gowy buz ýaly bolmaly, slivkamyzam gyzgyn bolan soň şol ikisini ýuwaş-ýuwaşdan azaddan goşýar, garýar. Bir 2 gezek, 3 gezekden goşýarsa, onu mikserda gowja edip bulap garşdyrýar ikisini. Tvarojny siram soňky döwür biziň döwletimizde de köp ölüpdir, bolapdyr, ýaýrapdyr. Bir göreňizde "Wai, bu ütgeşik zat, gymmat zatdyr, bir tapylmaýan zatdyr" öýdüp pikir etmeň, gözüňiz gorkmasyn. Köp ölüpdir, bol ýaýrapdyr. Hemem bahadan juda gymmat däl, bir el ýetmedi aldatdyr. El ýeter bahadan
Kän men ýanky ulananym 1,5 kiloligini aldym. Menini köp zat pişirem. Toň ýöne siz şoň 200 gramlyklarymma, 300 gramlyklarymma şolar ýaly kiçiräklerini hem alyp ulanyp bilersiňiz. Olaňam içi edil şolar ýaly bir ýöne şoň ýüzüniň hatyna okaňyzda twarojny syr ýa-da sliwişni syr diýip şoňa üns beriň. Plavleny syr bolmasa bolýar, şolaň haýtasyny tapsaňyzam şolardan edip bilersiňiz. Diýip sirmizin üstüne hemme slivkany goşýar, ondan bir şoň toňkedegemer goýja diýip garşdyrýar. Indi bir kän bulap durmak gerek däl, bir esasy maksat garşda boldy, bir de garyp çişirmek zat etmek gerek däl. Esasy maksat şo sir bilen slivkamy goýja garşda bolany. Indi kän haýal ýagallyk etmän, haýtabrak ilka konditorski me şo goýýar şuny. Bir de gabymyza goýamyza aňsat borýarlyk. Onu galymyza goýup başlaýar. Cheesecake'nin marojna meňdäri ýaly şular ýaly silikon we galyp gerek. Eskimon galyplar gerek. Esasy mesele şuň galybyna şunyň bolsa, onuň galan zat bir kän kynnaly bolyn. Şu mesele şuň formatyny satyn almalar bilen bir adajyk bahasy bar-da. Taýýar cheesecake'lerimiz şularyň içine goýup çykýar. Galyplamynyň içine hemmesini gaty doldurmanjyk sebäbi häzir konfem gelmeler, şoň üçin gaty doldurmanjyk şey diýip goýuşdyryp çykýar hemmesini. Bolanmadan soň birazjyk şey diýip kakışdyrýar, bir içinde deşik zat boşluk galmady ýaly, goýja yerleşer ýaly, ikisinem kakışdyrýar. Konfemden şular ýaly konditorski meşoga goýýarsa, uşagyşyny kesýärde, ine şu her eskimolaň iki ýerine orta arajagyna barýarsa, goýýar bir iki ýerine bir çenmelendiräjigine laýyklap çykdy diýip goýýar. Men konfem biraz köpüräkdir, men 2 porsiýalyk edem soň, bu eline köpürək görünýär diýmän, häzir men ýene bir porsiýalyk etjek bolam soň, bu ýasamda balny 2 edip köpürək edip ýasadym. Şoň üçin ýene sizinki azyrak bolsa hemmesini şu ýasanjagyň hemmesini şoň içine gidirýär. Çöp çagaşlamy şey diýip, gowy edip aňyrajyga giderýär edip hemmesini çöplerini hem takışdyryp çykýar. Cheesecake'lerimiň agdynam ýapýatsa, marzinniga salyp goýýar, bir 2-3 sagat goýmaly şu gowy doňýança garaşýar. Cheesecake'lerim doňupdyr, gowy gatapdyr, indi hemmesini haýdap galybynyň çykarýar, indi haýdap işlemeli. Gün doňka şokolada batyryp çykmaly bolanmady. Eskimolamyň hemmetini daşyna çykaryp goýdum. Şol eskimolamyny çykaryp başlamakak şokoladymydan eridi goýýar, taýýar bolar ýaly. Güni şular çykaryp bolmadan batyrýar. Şular ýaly 250 gram şokoladyň üstüne 70 gram suwuk aleyna ýa şoň ýaly suwuk ýa goşýarsa, mikrovalnovkada eritýär. Şonu bir 35-40 gradus bolanyna indi şunu batyryp çykýar şey diýär hemmesini. Şular ýaly uzunça stakana goýsaňyz hem ekonomly bor, hem şuň ýaly batyrmak aňsat bolar. Uzunça stakana goýup eretseňiz, biram şol şokoladyň nähil gradusynyň ýok bolsa, şuň ýaly goýja eremeli ýöne gaty kızgyn bolmalar. Gaty kızsa-da cheesecake'leň özüni eredersiňiz. Şoň üçin şeýle daşyny ellak göreňizde çala ýylsy bar bolsa 35-40 gradus bolup durýar diýip, onuň batyryp çykaýar hemmesini. Şokoladym öz isleňize görä nähil reňkde şokolada batyrsaňyz bolýar, taýýar reňkli şokolada alyp ulansaňyz bolýar. Ýöne renk goşjak bolsaňyz ýalňyş şaýmaň torta goşýan beýlek reňkleňiz şokolada goşulýan näler ol şokolada üçin ýörüýti, ýagda jira rastwarimy diýilýär, ýag dereýän kraskalar satylýar. Şonu goşmasaňyz guri şokoladyňyz laýylarsyňyz. Ondan ýara taýýar reňklerini ulanyň ýa-da ak ýa-da gara şokoladyň özüne batyryp bilersiňiz. Şokoladyň kızgynlygynyň möhümliginiň sebäbi has kızgyn bolsa cheesecake eretýär, has sowuk bolsa da goýy bolýar-da, daşyna eskimolamyň daşynyň şokoladlary has galyň bolýar. Şoň üçin şoň kızgynlygyny tadlabrak işleseňiz özüňiz üçin bähbit bolar. Taýýar batyryp çykan eskimolamydan ýagly kagyň üstüne ýa bolmasa da plasmak zatyň üstüne goýsaňyz, soň aňsatjak gopar.
Pişirdiğinizde de ya mikrovalnovkada azajyk gıýtgaçyk wagt 30 sekund 20 sekund çoň ýaly eredip bulap ýene eredip bulap şeýdi beretmeli ýa-da buğda suw gaýnaw suwuň üstüne goýup şeýdi beretmeli. Şokoladym gaty ynjykda çalardat bolsa tokga düşäýär. Şoňa da teresap bolan. Eskimolamy şokolada batyryp çykdym. Menne galan şokoladym şular ýaly adnarazy paketde goýdum üstüni bezemek üçin. Eger doňan bolsa ýene täzeden eredip bilersiňiz. Biram şoň üstüne teper ýaly owadança şular ýaly nämeňiz bar bolsa onu taýýar edip ýanyňyzda eliňiziň aşagyna goýmaly. Şu paketiň ucunam çalaja keçijige deşýär bir injejik çygyk çykarýaly. Onuň şu her bir eskimolary bir çydyjak geçirýär şeýdýärde üstünden. Onuň ýanky tepjek zadymydan göni sepýär. Sebäbi bahym doňýa-da hemmetine çydyk geçirip onuň tepseňiz on ýança doňur. Şoň üçin her biriniň çydygyny çekeňizden soň üstüne tepişdirýär. Eskimolamyz taýýar boldy. Indi buny cheesecake'imiz doň bolan üçin indi bul ereýänçä halajinlikde goýat daşyna goýup eredem. Dok eger daşyna goýup eretseňiz suw çykarda bir hil suwa öwürler. Şoň üçin doňdady göni bolanmyzdan soň haýdap halajinlige salýar. Şu tä ereyip özi ýumşaýança halajinlikde durmaly bir 2 saat 3 saat ýaly. Bizim cheesecake'den eskimolamy taýýar boldy. Diňem göwnüňizden turar diýip umyt edýän. Eger halan bolsaňyz, gowy bolsaňyz onda like goýmagy ýatdan çykarmaň. Hemem kanalyma gollap bermek üçin podpiska bolmagy ýatdan çykarmaň. Eger-de soraglaryňyz ýa-da çyksa bir düşünmedik ýerleriňiz bolsa, soragyňyz bar bolsa, kommentariýada arkaýyn sorap bilersiňiz. Bir bellek geçecek zatlarımın biri başga-da nähil zatlaryň wideosyny görmek dileýäňiz, nähil zatlaryň pişirilişini görmek dileýäňiz, olar barasynda kommentariýada aýdyp bilersiňiz. Siziň pikirleriňiz esasyna biziň indiki wideolarymyzam şolar esasyna alýar. Şoň üçin öz pikirleriňizi aýtsaňyz biz üçin uly kömek bolardy. Sizem şolar ýaly cheesecake eskimo pişirseňiz şowly bolsun, noş bolsun.